Aha, şuun menemek deyde. Yok köşeceğim. Biraz kulul, ondan ekdayer. Ata, meni yan bulurlu ma? Günüdüğün işleten yağdarsın. Sonra öye gaydarlık başlarsın. Ay yok ya damarın ata ekdey. Öy işlen näme? Biriyem deynima ata. Ecen yumuşları. Ona mettim. Sonra yağdayanlık başlarsın. Yok deymerin söz veryen. Yer bol ya köşek. Aha, işlemeye gidiyen. Benim atamcan bilen işlemeye gidiyen. Ha pil cağaşmam var. Benim işlecek. Ece, men atam bilen işlemeye var ya. Wey oğlum, ýadamarsın mı sen? Ay yok ya daman Ece. Garaş anna, men sana iýmäge bir zatlar taýlap bereýin. Ine, al balam. Ece, bu näme? Oğlum, ajygarsın diýip bir zatlar taýinladym. Oho, yer ýal zatmy? Näme aýby? Çörek oğlum, işläp ýadarsyň bol bal öwürler. Bal ýaly bolar bolýan, ýersiň. Ece, çörek nädip bal öwürlsen ay? Mehmetcan, yürü oğlum, gideli. Baryan ata, baryan. Bolýa Ece, men gittim. Bor balam, akyllyja bolgun. Oy, Wahy, seni sap bolawar oğlum. ata, arlar nädip bal ýasa ýalar? Müňlerçe güllerden ýygnyýa balam. Be, geňdigini. Arlarym çörek ýerlerim kenay. Ay köşeceğim. Oy, Mehmetcan, ine oğlum sen şu kedekleri dövmeye kömek edey. Son yuvaş yoştan yer detmeden öwrenirsin. bor ata. Ata, çöregime bal öwrülmändir. Öwrüljege demeňden ok. Sabır et oğlum. Öwürler, sen işläber. Sabır nädip etmeli ata? Kısmatyna kaýyl bolup garaşmaga sabır diýil ya oğlum. Men ýene düşünmedim. Düşünürsin. Sen ataňa kömek eder.
Ýadadın mı köşejum? Ay yok, yadamadım. Baryan ata, baryan. Hey. Çörügüm baly urlen soň ýaýjekdim boli. Inne halis işläp açykdym. Beybe! Bu çörüge ballanam süýçi bolupdyr. Yer köşejum, çörüğün baly urulmandirmi? Ata, doğrusu bula ballanam süýçi bolupdyr. Oğlum, yaltan sağını tüyüzü, ähmetin nany tüyüzü diýýärler. Halal ähmet çekilip, gadar bilinip iýlen, ürdögüm çörük, yeri gelenine ballanla tüyüzü bolýandyr köşek. Şoň üçin oğlum, hiç hasan halal ähmetten kaçmagyn. Bolýar ata. Ata, muň süýjüdüni. İşläp zähmet çekelim, maňlay derin dökelim. Buğday, arpa, ýene-de kän ekin ekelim. İşläp zähmet çekelim, maňlay derin dökelim. Buğday, arpa, ýene-de kän ekin ekelim. Okaň işläň ýürekden asla gowşatlanmady. Ve kalaja dostsyňyz Mehmetjan meniň adam. Türkmen multfilmleriniň gahramanlary esasyna taýarlanan